Didar ve Dövran'ın tutsağı ve habar almak haklar. Aşgabat şehrin 19 yaşlı yaşayıcısı Didar Aşirov ve Dövran Gılıcov listovka paylandığı için tutsak edildi. Bu arada 30 Mart'ta Azatlyk Radyosu'nun Türkmen gulluğu opozisiya DVT toparına salgılanıp habar verdi. DVT kanalında iki görünüşlü listovkany görkezýän videolar bar. Birincisinde eger yerli häkimetler tarapyndan sizin hukuklaryňyzy bozýan bolsalar, degişli edaralara ýüz tutuň diýip çagyrylýar. Şeýle hem häkimetler jogap bermeýän bolsalar, onna BMG, OBS we DVT bilen habarlaşmagy maslahat berilýär. Listovkanyň soňunda şol gurmalary bilen habarlaşmak üçin maglumatlary berilýär. İkinji listovkanyň mazmuny: biz bir bolsak, biz ýeňilmeris. Häzirki wagta çenli iki oglanyň ykbaly belli däl. Bu ýagdaý bir näçe sorag döredýär. Näme üçin pida bolanlaryň garyndaşlary maglumat alyp bermeýärler? Ýigitleri kim tutsak etdi? Aktivistleri tutsak eden howpsuzlyk işgärläriniň derejesi, zwaniýasy we işleýän ýeri. Şu wagt oglanlar nirede saklanýar? Olara aklawçy berildimi? Hökümet olary nämede aýplaýar? Ýigitler listovka paýlandygy üçin tutsak edildi diýilýär. Onna bu hukuklar bozulan halatyna nire gitmeligi barada maglumat ýaratmagyň bir kanundygy aňladýarmy? Bundan başga, näme üçin türkmenleriň ýöritek gulluglary tutsak edilen we ýyl kesilen türkmen raýatlary barada maglumat almakda kynçylyk döredip kanunlary bozýarlar? Türkmenistanyň bu biýdüdüňçiligi kim jogapkär bolmaly?